Soru oğlu baş vitrenin hakkında. Baş vitre vermekten hükmü ne neymiş? Ne için vermeli? Kim vermeli? Kime vermeli? Hasan vermeli. Ne işte yani sonra şu umumi torutunda arada ayda da. Dikkat edin Müslüman da oğlum dedi. Baş vitre vermekten hükmü vacip. Ne için? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hükmü ediptir. Hekmetin hakkını ayırttır. Tohreten lissayim minnellegu ve reftiptir. Arada tutuyan adamın aradığında kemçilikle oluyor. kutahile volya şoňa aratalyk diýipdir. Wa tu'matan lil masakin diýipdir. Garip qatarda bir ýer çerş diýipdir. Adam şo aydan, baş bitiren bermekligi näme hukmy wajyp boldy? Şo töretinde garip qatarda kömek bilen ara ýa-ni ara adamda näme Bir aratalyk bolýardy musulman dogan. Emma galan taraglaryň üstä tarag we ýerde kim bermeli, kime bermeli, Hasan bermeli. Ýeňi jerinde tutayn, Hasan bermeli, aýtdan ýaňçak bermeli. İnki kavutu ne mi? Aradan içinde vermektir. Ki karib qatar alacağın alar yalak, çopalmanı geceğin geyer yalak. Aradan içinde vermektir kavrak, inki ahir vakti açın, ahir vakti söyleyen ki, ayet okulmanı öse vermeli. kim vermeli musulman doğan? Kime vermeli? Kim vermeli yungu sürüne? Umumi sonra Türkmen ilarahına fikrediliye hem ekşi mi qadiye, Yo Müslüman doğan o cürede, şerigat boyunca hayti bir adam bayi olsa, şu bay adam mermeli. Bir adam şeriat boyunca bay deyip ayrılacak kota iki tane hesap Ya kızıldan tutuyorlar ya kumuştan tutuyorlar. Umumi sorutunda Ehl-i Sünnet İran Hanefi mezheplerinden tutuyorlar, kızıldan tutuyorlar. Bütün ustalarımın fetvası şunga. O zaman şu tarzda dikkat edin o bir adamı ki yığırım mıskal kızılı bağ olsa. Haýsy bir de näne ki 20 mysgal gydyl ba bolsa, ya 10 mysgal gydyl ba, bir mundan puly ba, satjak diýip goýan nady ba, kompýuter, mobail aňlaryň üýşürýän üçin hemme hedaýatynda yeni 20 mysgal gydyl ki 90 million molya şu wagtyň gymmatyna tagryban şoňa ýetjek bolsa, şo bermelmesin man dogrym. Bir adam maşa tükäni ba. Sermaýa täze açyndy. Ýene 60 million başa satjak diýip goýan nady ýok. Kompýuterni, mobailni bu dadyny hedaýatynda ötüne da onu yetip batana kusmadan olan boyuna bir sadaka ettirip yani vacip değil yani. O zaman şu dayda Müslüman yani şu hakkında ne alada galiyan adam da var, zehmede adamda adam da var. Hem hiç vermem kadiye. Yok Müslüman da oğlum. Şu garipleri ki garip bul ki bir tokmut içinde, daş teorende, şu başlardan başlayan hesaplan onunla başlayan kerrek bir Müslüman da qadiplara ulata bir ulukam ruk Otam şey derden gode, hulasa suratunna baş bitiren bir mekün hukmü nem bolli, vacib bolli. Nem için ara, ara adalama da bir bolli, ve qadiplara da şutortan bir nıgmat bol düşecek, şutortan haçan verme bolluk, ayit namadın evuçak günü bermeli, vermeli. Büdu ona gica gyim bolliler. Qavsta nem bolli, ara adan ölçinde bolli, o şutortan kim vermeli, bolli, adam yankibir adam yankibir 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 bir de ki 20 qal qydylyp bolsun, ya da şoňa ýeter miqdaty sermaýe bolsun. Qydyly ba, kümşi ba, mobail, kompýuter mahbar bilen hesap edýän haqqynda, o şu eger 20 qal ýetýän bolsa, bermeli. Ýok, 20 qal ýetmeýän bolsa, men dogan olara bermekdik boýnuň wajypdy. Kim almaly? Şol miqdar sermaýe ýok adamy almaklyk halal ýani. Ýa şol bahyrabetden Bir adam mahmana öldü barında öl sadaka fitr berip adam öz zekat berip adam Ola adama sadiq iftir vermekli, ya musulman dogan bi yanqis shiyani, shunlu kulli eda adab bolmiyar yani, shu turatna shunga beter habarda bolmoli. Umumi turatna, ol, men bazin bir, yungrakta bir soqanani min bir dzimgo mehcidi baramda, soqanani edo oti, on shunla otam gurri molini hem meqshi bermili eti qoydo otam. O min dzimgodan toqoram, yan ki, ustadi muhtarim tadashtim, ten akun aga, hem meqshi bermili eti kim almal min dedim. Shua ataman Hz. Mehdi radiyallahu atanla, zekat almana adam tapılacak ya diye. Neme deyip şun hemmek bayacak da. Eger bir sadaka fitri yani hemmek şey bermelesek utulman kim almalı mı diye. Şun beriyen adama almakla karamısın man dogan. O zaman şu da şükrünü inşallah taala şükrünü düşünsek Allah tam can tevfik Kutaylar mağfiretin başa da mun hakkında bir sorun da atsa direktten ya Allah da telegramını getirse başarsın. Allah tam canından kabul etsin. Assalamu ve rahmetullah.